Magtymguly etraby dana şahyrymyz, dünýä akyldary, türkmen edebiýatynyň görnükli wekili, söz ussady Magtymguly Pyragynyň ýaşap geçen mekany. Daglardan şaglap akýan çeşmeleriň owazyna owaz goşýan läle-reýhan güller açylyp, bu ýeriň gözelligine has-da gözellik goşýar. Mähribanlar, meň duran ýerim Magtymguly etrabynyň Gerkez obasy, Gerkez obasy diýlende, bilmeýän soranlara aýdyň bu garyp adymyz asly Gerkez, ýurdy Etrek, ady Magtymgulydyr diýip, dana şahyrymyz ýaşap geçen ýerini äleme belgilidir diýen şygrynda beýan edýär. Ýaz paslynda Gerkez obasynyň gözelligini görmäne göz, taryplamana Söz gerek. Jana hoştap ýakymly howasy, gülleriň burk urýan ysyna sesini goşup, şeýle ajaýyp baharyň owadan günlerinde bu ýerde, mähribanlar, biz öz döredijilik toparymyz bilen Magtymguly etrabynda myhmançylykda bolup, Magtymguly etrabynyň Sumbar halk folklor toparynyň aýdym-sazlaryny, folklor çykyşlaryny, gyz-gelinleriniň ýerine ýetirjek lälelerini, Ýazgy edip size ýetirmegi makul bildik. Onda näme, biz bilen galyň, Miras teleýaýlymyndan daşlaşmaň! Türkmenleriň sadasyn, ýar, ýar, ýarally, Öňden gelýän ýodasyn, ýar, ýar, ýarally, Tans etmäne çagyryň, türkmen gelin-gyzlaryn, Ýar, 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 ýarally. Gelinler diýýän-ä? Hä! Gaýyn enelerimiziň toýda oýnaýan öleňlerini oýnaýalyňla gyz? Gel oýnaýaly! Tagta köprüň üstünden taýyp düşdüm eje jan. Barmaklarymy gaýşardyp, mahmal biçdim eje jan. Mahmal biçen barmaklam dürüşdemiş eje jan. Aman bilen Maral jan perişdemiş eje jan. Naý-naý-na, ninni-nini, naý-naý-na, ninni-nini. Agam darow, gyňyry darow, agam darow, gyňyry darow. Agam darow, gyňyry darow, agam darow, gyňyry darow, agam darow, gyňyry darow. Gyzyl-gyzyl horazlar, harmandadyr ýar-ýar. Öýlenmedik ýigitler, armandadyr ýar-ýar. Agam darow, gyňyry darow, agam darow, gyňyry darow, agam darow, gyňyry darow. Aý berekella! El bukjama, el bukjam, derýadan geçen bukjam, derýanyň ownuk daşy, ýeňňemiň galam gaşy, ýeňňem gelsin göreli, alyn saçyn daraly, alyn saçy kem bolsa, altyny gupba uraly, hymyl, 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 haý berekella! Ahymyl, ahymyl, aha-ha ahymyl, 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 aha-ha ahymyl, Agaç başynda narym, düýbünde intizarym, Öldürsinler, goýsunlar, şol oglan söwer ýarym. Ahymyl, ahymyl, aha-ha ahymyl, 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 aha-ha ahymyl, Gül gülüdir köýnegim, gülden akdyr bilegim, Ýar üstüne ýar söýseň, ýarylmazmy ýüregim? Yhymyl, yhymyl, aha-ha yhymyl, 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 aha-ha yhymyl, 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 aha-ha yhymyl. Haý berekella! Aman-ulag mekany, agzybirlik mukamy, Ýurdum Allaň ýalkany, Watanymda toý bu gün. Ýurdum Allaň ýalkany, Watanymda toý bu gün. Ýar, ýar, ýarally, ýar, ýar, ýarally, Arkadag saýasynda günde toýdur ýar, ýar. Arkadag saýasynda günde toýdur ýar, ýar. Mähriban doganlar, eziz ildeşler, biz ýazgymyzy Magtymguly etrabynyň Gerkez obasynyň Düýedaş jülgesinde dowam edýäs. Ine, görşümiz ýaly, tebigatyň bir owadan pursatlary, daş-töwerek ýaşyl dona bürenip, dag gerişleriniň owadan gözelligi bilen şu ýerde ýaňlanýan ajaýyp aýdym-sazlar utgaşyp, bir owadan simfoniýany, gözelligi döredýär. Elbetde, Sumbar halk folklor toparynyň agzalary bolsa, ýaz paslynyň. owadan günlerinde tebigatyň şular ýaly gözel ýerlerinde aýdym aýdýarlar, läle kakýarlar, şatlanýarlar, folklor çykyşlaryny ýerine ýetirýärler. Şu topara ençeme ýyl bäri ýolbaşçylyk edýän Ogulsapar Weliýewa ýanymda dur. Hoş gördük birek-biregi. Sag boluň. Ine, Sumbar halk folklor toparynyň ajaýyp çykyşlary biziň halkymyzyň ençeme ýyl bäri söýgüsini gazanyp gelýär-de. Sumbar halk folklor toparynyň ýerine ýetirýän çykyşlarynyň owazyndan, aýdym-sazlaryň heňinden biz lezzet alýas. Şu folklor toparda goýulýan eserler dogrusynda siziň bilen söhbedimizi dowam etsek baş üstüne. Gurbandurdy Zeliliniň öýüniň golaý ýanynda ine 1928-nji ýylda Berdinyýaz Soltannyýazowyň Summar akýar atly eserinde görkezilişi ýaly, ine Düýedaş jülgesinde biziň Summar halk folklor toparynyň işjeň agzalary bilen Esasanam gelin-gyzlar bilen çykyş etmäne geldik. Hawa, biziň şu Sumbar halk folklor toparymyz 1978-nji ýylda döredilen, segseninji ýyllarda hem eýýäm dünýä ýurtlaryna çykyş edip, şondan bärem Türkmenistanyň döwlet derejesinde, welaýat derejesinde, etrap derejesinde geçirilýän her bir çärelerde çykyş edip, Magtymguly etrabynyň özüniň aýratyn üýtgeşik äheňleri boýunça çykyş edip, elmydama halka hyzmat edip gelýär. Biziň Sumbar halk folklor toparymyzda esasanam monjugatdylar, hüwdüler, öleňler, agamdyro, yhymylaryň görnüşleri boýunça çykyş edýäris. Dogry belläp geçdiňiz. Şu Sumbar halk folklor toparda goýulýan eserleriň esasanam özenini halk döredijiliginiň birnäçe görnüşleri, ýagny žanrlary bolan läleler, monjugatdylar, küştdepdi, öleňler, toý aýdymlary, şeýle hem Hymmyl ýaly birnäçe görnüşleri öz içine alýar. Men size şeýle bir sorag beresim gelýär, şularyň sazyny, sözüni halk döretdimi ýa özüňiz bir şahyra ýazdyrýaňyzmy şu toparda goýmak üçin? Biziň Sumbar halk folklor toparymyzda ulanýan äheňleriň hemmesi Magtymguly etrabynda ene-mamalarymyzdan, ata-babalarymyzdan miras galan heňlerden ulanýarys. Olaram esasanam biziň şu beýik şahyr, türkmeniň beýik ogly akyldar şahyrymyzyň belläp geçişi ýaly, Illeri bar diňli-diňli, sowuk suwly, ter öleňli, ili gökleň, ady meňli, näzli dildardan aýryldym diýip belläp geçişi ýaly, ine, biziň Magtymguly etrabymyzda, gözel Gerkez obamyzda diňli-diňli daglaryň, zawlaryň, jülgeleriň, jylgalaryň durşy bilen gazal sumbaryň äheňlerinden alyp, halkyň özi şolara görä kah-kah saýraýan käkilikleriň sesinden alyp, olary saza goşup, dutaryň şirwan perdesine geçirip, gopuzlara, tüýdüklere geçirip, gyjaga sazlaryna goşup, biziň halkymyz şular ýaly owadan-owadan äheňleri döredipdir. Biziň Sumbar halk folklor toparymyzda diňe biziň etrabymyzdaky kitaphana, muzeý işgärleri hem-de biziň çagalar sungat mekdebiniň işgärleri, çeper höwesjeňler, oba medeniýet öýleriniň işgärleri-de ählisi biziň Sumbar halk folklorymyza işjeň gatnaşýarlar. Pursatdan peýdalanyp, Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza, biz medeniýet işgärleri, sungat işgärlere sarpa goýup, şular ýaly folklor eserlerini döretmäne, işlemäne mümkinçilik berýänligi üçin Köp-köp sagbolsunlar aýdýarys. Goý, olaryň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin. Magtymguly etrabyna her gezek gelemizde şeýle bir ýakymly ýatlamalar galýar-da bizde. Sebäbi şu taýynyň dagynyň howasy, şu ýerde ösýän ösümlikleriň, ýaz paslynda baglaryň gülleriniň ysynyň özüniň bir özboluşly aýratynlyklary bar. Şu ýeriniň ýaşaýjysy bolup, şu toprakda beýik akyldaryň Magtymguly Pyragynyň ýaşap geçen ülkesinde, mekanynda aýdym aýtmazlyk, joşmazlyk mümkin däldi. Topara gatnaşýan ähli gelin-gyzlara köp-köp sagbolsunlarymyzy aýdýas, işlerinde üstünlikleň ýar bolmagynam arzuw edýäs. Şu halkymyzy Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy begendirip, halka hyzmat etmek elmydama aladaňyz bolsun. Sag boluň. Köp-köp sag boluň. Mähribanlar, biz Sumbar halk folklor toparynyň ajaýyp çykyşlary bilen gepleşigimizi dowam edýäs. Her bir oba öýüniň öz ýakymly ysy bar, Her öýüňem özüniň bir taryhlyk yzy bar. Toýun sowduk sag-aman, ine Merjen goňşymyň täze gelen geliniň bu gün başyn bogalyň. Hawa, hawa, ine geliň. Agyz Merjen gelleje, sag-aman toýuň sowan bolsaň, Biz-ä gelendiris. Hany gelniň getir-de, gelniň başyny bogalyň. Bolawerýň gyz eltiler. Halyny getirdiňizmi? A gyz, bolaweriň gelin düşegini getirewer Göwher şat! Hany gyzlar gelni getireweriň! Jähedem desse basyp arsa ýörişler, Görüň şugla saçyp bize Aý gelýär. Näz-kereşme gülüp ýeňini dişläp, Mähir bilen görüň alma nar gelýär. Näz-kereşme gülüp ýeňini dişläp, Mähir bilen görüň alma nar gelýär. Gelnimiz gelýär, täze aý gelýär, Görüň assa basyp alma nar gelýär. Gelnimiz gelýär, täze aý gelýär, Görüň assa basyp alma nar gelýär. Keşdelenen gyzyl kürte başynda, Dagly gyzlar joralary daşynda. Owsun atar gül ýakasy döşünde, Ýalkym saçyp bize Husny baý gelýär. Owsun atyp gül ýakasy döşünde, Ýalkym saçyp bize Husny baý gelýär. Gelnimiz gelýär, täze aý gelýär, Görüň assa basyp alma nar gelýär. Görüň aý gelýär, täze aý gelýär, Görüň assa basyp alma nar gelýär. Görüň assa. Aýdan nurana gelnim, Günden görkana gelnim, Alkymyň daglaň gary, Ýaňagyň summaryň nary, Tüweleme, tüweleme, Gawun kimin güllegin, Türşek kimin köpelgin. Aýu, Äşe goňşy, geleweri, bolaweri Şekerjan. Enelerden miras galan däbimize başlalyň. Agy bolaweriň, bolaweriň, hany geliň hany, boluň, boluň başlalyň gyzlar. Gelen gide gowudyr, bilip goýuň ýeňňeler, Çakyňyzdan beýikdir, gyzlarama duranja bir keýikdir. Ýeňňeler, how gyzlarjan. Gelin geregi çynyňyzmy? Howwalagy onda göreş ediň-dä! Eger göreş etmeseňiz, gyz-a gyz, bir çümmüjik duzam ýok. Göreş etmänimi baý ederis. Hany eltiler biliňizi berkje guşaň hany. Hany bolalaly, hany kim ýeňňe bolarys. Alaýma. Gyzlar, geçiräýmäň, berkräk duruň. Ýaňylar saklaň, geçiräýmäň. Hany bolalaly, hany kim ýeňňe bolarys. Alaýma. Almaz. Aý berekella! Almadymmy, almadymmy? Ak otaga salmadymmy? Göreşip aldyk gelini. Gupbasynam aldyk geliniň, Ak ýola saldyk gelini. Tüweleme tüweleme goňşy jan, al ak zat alnyňa ýagşy diýipdirler. Saňada gelin edinmek nesip etsin. Göwher gelin nesip etsin. Nesip etsin. Ene-mamalarymyzdan miras galan däbe görä, gelnimiziň gupbasyny ýekeje baldyzym Aýmaral jana bereliň. Altyn gupbaň altyn başyňda ýalkym saçsyn baldyz jan. Gutly bolsun gupbaň Aýmaral jan gutly bolsun. Ýeňňeler, gyzlyk döwrüm han döwrüm. Gelinlik zyndan döwrümem-ä diýýändirler. A gyz Amantäç, gyzlyk döwrüm han döwrüm, gelinlik soltan döwrümem-ä diýipdirler. Wiý, şeýlemi asyl? Duruň, duruň gyzlar! Geliň gelinimiziň saçyny yzyna atalyň-la gyz. Hawa gyz, boluň-a, bolaweriň, bolaweriň. Hany gelin jan, ber indi saçyňy. Joramyzyň elinden tutdurmarys ýeňňe jan, saçlaryny arkasyna gapdyrmarys ýeňňe jan. Toýdan soňra gyz döwri, gaýyp bolar jan gyzlar. Däbe garşy gitseňiz, aýyp bolar, jan gyzlar. Gelinjan, beräý indi saçyňy. Ine, balam, bulam menden saňa paý, nesip etsin. Ine, balam, mendenem saňa paý. Ine gelinjan, bu-da menden saňa paý, nesip etsin. A gyz Merjen goňşy, gelniň serpaýyny ber-dä. Gelinjan, senem serpaýyňy almasaň, saçyňy beräýmegin, balam. Gaýynenemden galan saçlyk. Me balam, toýa dakynmak nesip etsin. Ine menden paý balama. Bissimilla! Ak saçly ene boldugyn, agtyk gör, çowluk gör, ýuwluk gör, Gowulyk gör balam. Hany gelinjan bagt ädimini ädeli. Gül Watanym kalbymyzyň bossany, Toýlarymyzda ýaňlanyp dur dessany, Agzybirlik Pyragynyň isläni. Agzybirlik Pyragynyň isläni, Arkadagly Serdarymyz bar biziň, Arkadagly Serdarymyz bar biziň, Küren tutar gözel ili türkmeniň, Toýlar tutýar gözel ili türkmeniň, Arkadagly Serdarymyz bar biziň. Gözel sumbarymy almaly narly, Keremli jülgeli, dereli dagly, Pyragynyň keşbi siňen daglary. Pyragynyň keşbi siňen daglary, Parahatlyk Watanymyň şygary, Agzybirlik Watanymyň şygary, Arkadagly Serdarymyz bar biziň, Arkadagly Watanymyz bar biziň, Arkadagly Serdarymyz bar biziň. Döwre gurap, döwürlere gürrüň ber, Milli mirasyndan türkmen halkynyň Läle, aýdym, monjuk atdy küştdepdi, Mirasym, nurly Gün deý ýalkymym. Mähriban doganlar, biz Döwrebap gepleşigimiziň bu gezekki täze sanyny Balkan welaýatynyň Magtymguly etrabynyň Gerkez obasynda ýazgy edip size ýetirýäs. Gerkez obasynyň Düýedaş diýen jülgesinde Sumbar halk folklor toparynyň agzalary läle kakýan, aýdym aýdyp, şatlanyp, küşt depýän gyzlarymyz şu ajaýyp tebigatyň owadan gözelligi bilen sazlaşyp aýdym aýdýarlar, tans edýärler, läle kakýarlar. Gyzlar, seýle çykalyň, gülüp oýnap bökeliň, Watanymyzyň şanyna geliň läle kakalyň! Baş üstüne! Ençe menziller geçip, daglar jemalyn guçup, Töweregne nur saçyp, sumbarly gyzlar gelýär, Jülgeli gyzlar gelýär. Habar beriň ýeňňeler, ähli zady bilenler. Sumbar jülgäň gyzyna sawçy geljek ýaşyryn. Ýok, bilmediňiz. Hä, şeýlemi? Gyz maşgalaň bolmaly ýedi sany enesi. Şuny bilip goýmaly, olaň biri ýeňňesi, bize aýdyp durmaly. Beýle bolsa ýeňňe jan, sözümizi alsana. Bizem işe başlajak, sizem jogap bersene. Şanly tamymyz, goşadyr eýwanymyz, Siz ondan çyk, biz mundan, göreli gaýratyňyz, göreli gaýratyňyz. Duraweriň gyzlar, ilki ýeňňeler başlasyn. Başynda narym, düýbünde intidarym, Öldürsinler, goýsunlar, şol oglan söwer ýarym. Yhhymyl, yhhymyl, aha, aha, yhhymyl, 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 aha, aha, yhhymyl. Almany aýyrdylar, şahasyn jaýyrdylar, Ýürekden söýen ýarym, dil bilen aýyrdylar. Yhhymyl, yhhymyl, aha, aha, yhhymyl, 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 aha, aha, yhhymyl, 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 aha, aha, yhhymyl. Haý berekella! Aýdym aýdyp bäsleşenim käkiligi baglaryň, Alma nary ýada salar gül ýaňagy gyzlaryň, Alma nary ýada salar gül ýaňagy gyzlaryň, Ýar ýar ýarally, ýar ýar ýarally, Alma nary ýada salar gül ýaňagy gyzlaryň, Arkadag saýasynda günde toýdur ýar ýar, Arkadag saýasynda günde toýdur ýar ýar. Dostlar jana lezzet diýr, gözel Sumbaryň nary. Görmedikler görsem diýr, görenler hyrydary. Görenler hyrydary, gözel Sumbaryň nary. Mähriban doganlar elbetde Balkan welaýatynyň Magtymguly etraby diýlende gözel Sumbaryň narlary göz öňüňe gelýär. Elbetde Magtymguly etrabyna myhman bolaňda bu ýeriň hasam tebigatynyň gözelligine gözellik goşýan, çar taraba seretseň şular ýaly nar agaçlar ösüp otyr. Bahar paslynyň şu ajaýyp günlerinde şular ýaly nar agajy ýapraklan wagty sanlyja günlerden pyntyk ýaryp, gül açyp, şular ýaly ajaýyp tebigatyň gözelligine has-da gözellik gaşýar. Nar agajyna beslenen ajaýyp meýdançany göreňde, Biziň halypa bagşymyz Döwletgeldi Ökdirowyň Sumbaryň nary diýen aýdym göz öňüňde janlanýar. Dostlar jana lezzet biýr Dostlar jana lezzet biýr Gözel Sumbaryň nary Görmedikler görsem diýr Görenler hyrydary Görenler hyrydary, Gözel Sumbaryň nary. Çeşmelerden suw içer, Bahar gunçasyn açar, Gül isin perýat açar, Ýada salar gül ýary. Ýada salar gül ýary, Gözel Sumbaryň nary. Mähriban ildeşler biz gepleşigimizi dowam edýäs. Meň söhbetdeşim ençeme ýyllar bäri Sumbar halk folklor toparynyň agzasy, şul folklor toparda zähmet çekýän zenanymyz Göwherşat Orazmyradowa. Göwherşat hoş gördük birek-biregi. Ynha biz döredijilik toparymyz bilen Sumbar halk folklor toparynyň ajaýyp aýdym-sazlaryňyzy, folklor çykyşlaryňyzy Magtymguly etrabynyň owadan künjeklerine ýazgy edip halkymyza ýetirmek maksady bilen geldik. Şu ýazgynyň geçirilýän ýerleriniň tebigaty dogrusynda, jana ýakymly howasy, şul tebigatyň gözelligi bilen sungatyň sazlaşygy dogrusynda söhbedimizi dowam etsek baş üstüne. Owal-ahyr yssy görüner gözüme. Bu Watan, bu Diýar, bu ýurt, bu mesgen. Söze saljak bolsam sygmaz sözüme. Bu Watan, bu Diýar, bu ýurt, bu mesgen. Göroglynyň at çapdyran düzleri, Pyragynyň şygyr ýazan ýerleri, Öz yşgynda şahyr etdi bizleri, Bu Watan, bu Diýar, bu ýurt, bu mesgen. Öz gözbaşyny gadymyýetiň jünbüşinden alyp gaýdýan türkmeniň sungaty, medeniýeti Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda arşa galýar. Ynha, bizem gözel Gerkez obamyzyň Düýedaş jülgesiniň owadan ýerlerinde gadymy Sumbaryň owazlaryndan jemläp, Sumbar halk folklor toparymyz bilen birnäçe eserleri sahnalaşdyryp, döwre gurap gepleşigine taýýarladyk. Ynha, biziň Sumbar halk folklor toparymyz Türkmenistan Watanymyzda ilkinji döremek bilen türkmen sungatyny dünýä ýaýan folklor toparlarydyr. Biziň Sumbar folklor toparymyz esasanam başga welaýatlardan, obalardan aýratynlygy biziň gözel tebigatymyz, çar ýanymyzy daglar gurşap alýar. Şeýle gözel tebigatymyz biziň Sumbar folklor toparymyzyň mährine, owazlaryna siňendir. Şu toprakda ilki bilen bellemeli zat, dünýä belli söz ussady, türkmen poeziýasynyň göwher gaşyna deňelýän beýik akyldarymyz Magtymguly Pyragymyzyň dünýä gelip, dünýä beren topragy. Şeýle toprakda dogulmak, ýaşamak, Pyragynyň gezen daglarynda seýran etmek meň üçin iň uly mertebedir. Şahyryň nebereleriniň arasynda ýaşamak, onuň öý-muzeýinde Özünden galan, miras galan gymmatlyklary halka ýaýmak biz üçin iň uly dereje. Biziň Sumbar halk folklor toparymyzyň esasy heňlerini, owazlaryny gözel tebigatymyzdan alýas. Esasy Sumbar folklor toparymyzyň goşgularyny ussadymyz, halypamyz Magtymgul atamyzyň sözlerinden başlaýas. Şeýle-de Sumbar jülgämiz gudratly jülge. Ol birnäçe ärleri, pirleri gursagynda döreden jülge. Meňli gyzyň suwa gelýän ýollary, Döndi gyzyň daga siňen näzleri, Zübeýdany ýada salan gülleri Çyn gözelligiň mesgenidir bu ýerler diýmek bilen, şu ýurtda ýaşan çyn gözelleriň agraslygy, näzleri, olardan galan owazlar biziň Sumbar halk folklor toparymyzy bezeýär. Ýene-de biziň Sumbar halk folklor toparymyzyň aýratynlygy daglarymyza düşýän käkilikleriň owazy, Sumbaryň akyp gelýän heňlerini gadymy döwürlerde-de biziň sungat ussatlarymyz şony döredipdirler. Magtymguly atamyzyň goşgularyny alyp, şeýle hem Gözel Sumbaryň nary ýada salar gül ýar diýip şirwan perdesinde aýratyn yz goýan halypamyz şu ýerlerde ýaşan Döwletgeldi Ökdirow halypamyzyň bize miras goýan heňlerinden alýarys. Şeýle-de Sumbar halk folklor toparymyzyň düýbüni tutan Halypamyz mahmal owazly läleleri ýerine ýetiren Oguldursun Annaberdiýewa, şeýle hem Hajat Myradowa, Gülşat Çaryýewa ýaly ussat aýdymçylarymyzyň döredip giden heňlerini biz häzirki şu güne çenli ulanýarys. Alleý, alleý, Allan çaga suwlar akar bulançak, 60 başly ak öýüňe gelişigiýe sallançak. Meniň ballym baldandyr, Pyýalasy ataldandyr. Balam aslyn sorasaň, Asly gyzyla güldendir. Allan, Allan, Allan eý, Huwe, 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 hu. Agaç, agaja bakar eý, Arasyndan suw akar eý. Kenar üçin parhy ýok eý, Ikisinem deň ýakar eý. Aý läle jan, läle jan eý, Aýdyň läle, läle jan eý. Sumbar halk folklor topary diýlende ýurdumyzda uly meşhurlyga mynasyp bolan bir ajaýyp eserler, folklor çykyşlary halkyň aňynda bir ýitmejek, halkyň aňyndan gitmejek folklor çykyşlary baýramçylyk dabaralarda halkymyza ýerine ýetirip beren folklor topar diýsek biziň ähli halkymyz tanaýar. Geçen 2024-nji ýylymyzy Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallasy bilen beýik söz ussady, dana şahyrymyz, akyldarymyz Magtymguly Pyragynyň 300 ýyllyk toýuna bagyşlanyp, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýyly diýip atlandyrylypdy. Elbetde, şol ýylyň hormatyna-da türkmen nusgawy edebiýatynyň görnükli wekili Magtymguly Pyragynyň adyny göterýän etrapda medeniýet ulgamynda zähmet çekmegiň özem siz üçin bir ullakan bagtmyka diýýän. Ynha, üstümizdäki ýyl, 2025-nji ýylymyz bolsa Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýlip yglan edildi. Bu ýyl ýurdumyzda. Ýurdumyz uly şatlyk-şowhun, dabara bilen Halkara Bitaraplyk baýramymyzyň 30 ýyllyk şanly toýuny uly şatlyk, dabara bilen belläp geçer. Şu toparyňyz bilen şu baýramçylyklara görýän taýýarlygyňyz dogrusynda-da bir ildeşlerimize gürrüň berseňiz baş üstüne. Biz söz ussadymyz dana Magtymguly Pyragynyň arzuwlan, asuda, parahat, agzybir, ajaýyp ýurdunda ýaşaýarys. Magtymguly atamyz, Pyragy ýüz tutar türkmen iline, duşman gol urmasyn, Gyzyl gününe diýer ýa-da Ukuly gözlerim gözel il gözlär ýa-da Berkarar döwlet islärin diýer. Magtymguly atamyzyň şol ýürek arzuwyny Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz gurup türkmen halkymyzy bagtyň gujagynda, asuda, parahat durmuşda bagtly ýaşadýar. Ynha, bu ýyl hem Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly, şeýle hem Halkara Bitaraplygymyzyň şanly 30 ýyllyk toýy mynasybetli biziň Sumbar halk folklor toparymyzyň döredijiligine goşant goşýan agzybir gelin-gyzlarymyz bolup birnäçe taýýarlyk işlerini ýerine ýetirýäris, şeýle hem parahatçylygy, erkanalygy wasp edip, owazlarymyz bilen taýýarlyk görýäris. Şu pursatdan peýdalanyp, Jeýhun bilen Bahry Hazar aralygynda ýaşaýan küren-küren garagöz türkmen illerimize baş bolup, olary eşretli döwranly döwranda ýaşadýan Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsunymyzy aýdýarys. Her bir türkmen ojagynda ak saçly käbelerimiziň hüwdüleri, çagajyklaryň gülküsi, aýdym-sazyň, dutaryň, gyjagyň sesine goşulyp, türkmen ýaýlamyzy, türkmen dünýämizi bezesin. Watanymyzda elmydama Toýlardan toýa baralyň. Köp köp sag bol Göwherşat arzuwlaryňyz hasyl bolsun medeniýet ulgamyny folklor sungatyny ösdürmekde olary ýaş nesillerimize ýetirmekde alyp barýan işleriňizde uly uly üstünlikler ýar bolsun elmydama watanymyzda toýlanýan toý baýramlarda duşup duralyň köp köp sag boluň. Sizem sag boluň. Artýar üzärligiň şöhraty-şany, Ulansa hemmäniň sag bolar jany, Arkadagymyzyň aýdyşy ýaly, Müň derdiň dermany bolan üzärlik. Yhhymyl, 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 ahha, ahha, yhhymyl, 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 ahha, ahha, yhhymyl. Ak samawar gaýnasyn, ak şekerler ýaýrasyn, Ýaş juwanlaň toýunda ýeňňeleri oýnasyn, Ýaş juwanlaň toýunda ýeňňeleri oýnasyn. Yhhymyl, yhhymyl, ahha, ahha, yhhymyl, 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 ahha, ahha, yhhymyl. Aşyk tapdy ýaryny, Sumbaryň enaryny, Görk berýär diýaryma, Bagtyýarlyk çynary. Görk berýär diýaryma, Bagtyýarlyk çynary. Yhhymyl, yhhymyl, ahha, ahha, yhhymyl, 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 ahha, ahha, yhhymyl. Görk berýär diýaryma, Bagtyýarlyk çynary. Görk berýär diýaryma, Bagtyýarlyk çynary. Arkadagdan arkam bar, Sungatymda sarpam bar, Ýagty geljek ertäm bar, Jan Watan, Türkmenistan! Ýagty geljek ertäm bar, Jan Watan, Türkmenistan! Ine, mähriban doganlar, halkyň milli däp-dessurlaryndan, edim-gylymlaryndan, folklor sungatyndan, folklor eserlerinden, tans sungatyndan söhbet açýan Döwrebap gepleşigimiziň täze sanyny biz Balkan welaýatynyň Magtymguly etrabynyň Sumbar halk folklor toparynyň ajaýyp folklor çykyşlaryny, folklor toparynda zähmet çekýän halypalarymyzyň, gyz-gelinlerimiziň aýdym-sazlaryny, olaryň ýürek buýsançlaryny, şeýle hem olaryň ýerine ýetirmegini birnäçe folklor çykyşlaryny ýazgy edip size ýetirdik. Mähriban doganlar, gepleşiklerimiziň indiki sanlarynda görüşýänçäk biz siz bilen hoşlaşýarys. Goý, halkymyzda elmydama her bir türkmen ojagynda çagajyklarymyzyň gülküsi, ene hüwdüsi ýaňlanyp dursun! Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylymyzda halkymyz diňe asuda, abadan, agzybir, parahat durmuşda halkymyzda elmydama agzybirlik höküm sürsün! Gepleşiklerimiziň indiki sanlarynda görüşýänçäk biz siziň bilen hoşlaşýas. Hoş sag boluň!